Ine men aýtdym neme ýaňky Atamyrat Saparow puluna töhmet dälde men aýtdym puluna işleýär Hersi fonddan pul alyp olar olaryň ýaňy ýumuşy boýunça bizi ataka edýär. Biz Farhat Meýmunkulyýew bolsa bolmasa oň tapawudy ýok bizi ataka edýär. Häzirem ine o ýerden gitdi Rahmanow şo ýerde işläp ýör indi Rahmanow bizi ataka edýär. Ýaňky zapisleri dirilişiň adyndan efire goýýar, her hili prowokasiýalar edýär bize garşy. Garaz bize garşy göreşýär. Sebäbi men bilemok sebäbini näme üçin bize garşy Helsfond göreşýär biziň işimiz ýok. Helsfond bilen öz abraýy gaçan bolsa özlerinden sormaly biziň işimiz ýok onda. Bize garşy olar elmydama-da göreşip gelýärdi. Biz öwrenişen o zatlara şonuň üçin Biz olara ikilik ýasamok, ýasamzok, hiç kime-de ýasamzok. Ine men size ýene bir dokument görkezeýin. Atamyrat Saparow şolardan pul alyp, ine bize garşy göreşýär. Indi 462 müň dollar, 62 dollar alýar, aýlap alýar, aýyna alýar. Işlemän göreşip bolýar şu pula. DWT garşy ýa kime diýse göreşip bolýar. Ondan soň başgalardan pul alýar, ýene-de göreşýär.